Salam dostlar. Siz Full kanalımıza hoş gördük. Size şu görkezecek videomuzda Instagram'dan näde pul kazanmaly? Instagram'dan näde pul kazanmaly? Bu näyle diýen soralar gelýär dostlar. Häzir men size şonu görkezjek. Ilki dostlar videomuza geçmäge kanalymyza abone bolup, bu videomuza harnarsam like basmagy unutma. Dostlarınız bilen paýlaşyň dostlar. Ondan videomuza geçelim. Dostlar size Instagram'a girýäňiz. Ýöret öz adyňyza bir account ýani öz adyňyza bir kanal ýanýarykda YouTube'da ýaly açýar ýaly meni koşda düşünülüşini aýtýan. Aýna bular alat ýani Instagram'da näde pul kazanmaly? Instagram'ın gün öz pul bermeýär dostlar. Instagram agza sanyňyz köp bolmaly opşy. Meselem häzir Türkmen Instagram go girýänleriň birini ýazaýyn häzir. I am Papina. I am Papina about Allah'ım Radova. About Allah'ım Radova. Görüşmek üzere dostlar. I am Papina. Instagram'a girýär bir näçe bäri. Instagram bilen meşgul bolýan ýagny aşal Instagram'da gazanýar. Näde kazanýar, näçe kazanýar, edilmeýän näde kazanýar. Häzir size öwredeýin dostlar. Bul reklama üstüne kazanýar. Instagram'ın özü aýyrdy. Her Instagram'a girene pul bermeýär. Mysal üçin ýara şu biznesda ýa beýlek reklam edip berip kazanýar ýa-da ýöňte özleri bir zat reklam etýärler ýa-da özleri ýöňte kanallary patsaça görnüşine goýup öz kanallaryny goýup reklam etdirip pul kazanýarlar dostlar. Görüşüňiz ýaly aşak geçiştirip görsek öňkü goýan azatlarym madyr bir videosyna A51 alýa görkezýändir dostlar. Görüşüňiz ýaly men A51 aldym zat görkezýär. Ananmaýanlar üçin ýa-da bir esasy gaýdlara değişli kanal bolup durýar. Beýleki Tama Prime edil şolar ýaly dostlar. Siz Türkmenistana kanalyna hilek ýagdaýda açmaly. Ýani Instagram'dan açaňyzda ilk başda sizin agza sanyňyz kän bolmaly. Meselem size agza bolýan kişi sizin zatlaryňyzy gowy görmeli. Ondan sizin zadyňyza ýaşyňyza gatnaşýar olan kanalyna agza bolýarsa ýa-da sowgatlar goýýar plança zat pul bayraklary ýa-ni telefon bayraklary her hil zatlar goýulýar. Şeýdip ýaş geçirip Instagram'dan pul kazanýarlar. Görüşüňiz ýaly konkurs tipi ýalypdyr. Ýyly Tama Prime konkurs geçirýän eken. Reklama we direkt tipi ýalypdyr. Hada görüşüňiz ýaly bir konkurs, iki konkurs, üç konkurs, ýygy-ýygydan 4 konkurs. YouTube'dan pul kazanıp bolýar dostlar. Görüşüňiz ýaly YouTube'dan pul kazanmaga videosyny goýduysaňyz goýar. Edil YouTube'dan reklam goýuşyna pul kazanıp bolýar. Başga da kän suwlarda kazanıp bolýar. Tama Prime edilşler ýaly dostlar. İlk bilen zatdan açaňyzda şunu ýani her zat aýratyn açyň. Meselem oýun üçin, olat üçin Tama Prime'ın kıdığın parakol videolar goýýar. Daşary urduň videolaryny alýar. Şoň ses berilýän videolar görüşüňiz ýaly. Doňuzlar dünýäsi kinosundan alynan ýa-da şoňa ses berilen zat bilen ýene Şamrat şoň kanalynyň ady nämedi? Pablo Vinesetyan. Ya bulada Pablo dostlar Şamrat orasıdymy şey? Pelwan Şamradov 20 000 agzasy bar. Görüşüňiz ýaly dostlar. Bulam reklama üstüne Instagram'dan pul kazanýar. 20 000 agzasy bar. Patpisçigi 20 000 patpisçigi bar. Ýani Instagram'dan pul kazanýar. Şular ýaly meselem öz goýýan videolaryny ogadanlap meselem her hiljek parakol görüşüne videolar goýýar. ýa-da ýöňte Snapchat'yň üstü bilen ýüzlerini ýetgedip çağırışyk ýazyp her hil
öz video sak goýýar, özü gürläp zat goýýar. Öz videosyna beýlek Tama Prime'da bolsa munýarak däl, özü diňe zat etip goýýan. Şoňa edi öz daşerit kinolar zatlar alýar, şoňa görä ses berip goýýar. Bu kanalym edil beýlek kanallar ýa reklamaňyz bilen pul gazanýar dostlar. Dostlar bizim videomuz şundan ibaret. Videomuzy haramdan soň like basyň, kanalymyza agza bolmagy unutmaň. Videomuza dolu göreň üçin hoş sag bolun. Dolu görmediklerim täze görsünler. Görmedikleri bilen paýlaşyň dostlar. Onda näme hoş sag bolun.